Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى Kyssahaý Kuranyda Kurany kyssalarda dini kyssalarda bizlere şonda kän ders bar. Kän pent bar, kän nesihat bar. Şondan görelde edip öz ýaşaýşyňa şondan malahym ders alsaň bolýar. Bir gidilinen ýolda-da Hudaperestide, Hudaýa görä bolmaklykda bizden-de owal nagadar-ha adamlar geçipdir. Biziň ummatymyzdan öňçä nagadar-ha ummat geçipdir. Biziň öz ummaty Muhammet aleyhissalatu vesselamda-da 1440 ýyldan eýräk geçipdir. Ýüz ýyllar, ýüz ýyllar geçipdir, her gaýtynda-da porum-porum adamlar geçipdir. Olar-da şu biziňki ýalak ýaşap berenmişdikler. Oglanlary Ulaljak diýip hoşmüşdik. Ulalanlary öýlenjek diýip hoşmüşdik. Öýlenenleri öý saljak diýip hoşmüşdik. Öý salanlarda ogul öýerjek, gyz çykarjak diýip hoşmüşdik. Aýallaryň arasynda ikilenjini aljak, Üçlenji aljak diýip hoş bolup ýöne barmyşdyk. Biziňki-de şu wagt şeýle. Eýni şu döwür zol dolanyp dur. Resul aleyhissalatu vesselam bir gün aýtdy diýe sahabalara bir gije ýasyny gijene okypdyrlar. We aýtdy diýe ki, şeýle bir wagtda şeýle bir ibadaty sizden başga hiç kim edenak diýip aýtdy diýe. We ýene 100 ýyla çenlim ýeriň ýüzündäki adamlardan Hiç kimde galjak diýip aýtdy diýýär. Şo wagt öz wagtynda Resul aleyhissalatu vesselam şu habar beripdi sahabalara ki, ýene 100 ýyla çenli şo zamanyň bar adamlaryndan hiç bir adam ýeriň ýüzünde galjak diýip aýtdy. Indi şu gün künde bar ahim bizden ola pygamber bolup aýtypdyr. Bizden pygamberiň ummaty bolup Awal ahyr hemme zat Allah Taalanyň elinde. Ýöne göze görnüp duran zat ki, şu ki biz hem ýüzüne çenlim galmajagymyz göze görnüp duran zat. Allah'tan gudratyndan hiç bir zat haryç däl, ýöne adat ýüzünde şeýle. Biz hem hulasa şundan geçjek gitjek, äpberip gitjek. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Her näçe ýaşasaň Ahyr ölümdir. Amanatjan tene myhmandyr. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, bizde näme bar näme? Suleýman aleyhisselam dünýäň patyşasy bolupdyr. Dünýäň patyşasy bolupdyr. Bu zamanda uçýan bar bolsa, Allah Teala o wagtda şu hal halçany şoň aýagynyň aşagynda külü uçar edipdir. Uçar edipdir. Rawahuha şahr Hawa. Ertir agşam, ertir bir aýlyk ýol, Ha? Öýlen ikindinde ýene bir aýlyk ýol. Şol zeýle şeýle zol sefer eder demişdi. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, lerzana getirse güni haýbatyň. Göwsüň üste ursaň görde Rüstemiň. Rüstem pälwan boldy sen. Sagyndan soluňa bakynça bolmaz. Sagyndan soluňa bakynça boljak. Bizem alyp gitjekler, Hulasa bizi gabra jaýlajaklar. Onsoňam biz galjak, amalymyz galjak. Başga bize galjak zat ýok ýani. Onam şu taýdan şu azajyk ýaşaýşy ganymat bilmeli, kyýamaty gazanmadan çürin. Bize hoşluk gerek, her bir adamyň da hoşlugyň yzynda. Hoşbagty gerek bize. Allah tebarek we taala Rabbim Şu hoşlugy, kanaaty dinine görä bolmaklykda goýguly. We men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min felenuhyiyennehu haýaten taýýibe we lenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ýa'melun. Allah Tagalaň Şo wagt aýdyp goýan gürrüň şi. Ta kyýamat çenli kanun şi hiç wagtda üýtgemeýär. Her kime hoşluk gerek, kanaat gerek, giňişlik gerek. Şu dünýäň hoşlugy gerek, o dünýäň-de hoşlugy gerek. Allah teberek we taala Rabbimiz nusga beripdir. Nusga näme? Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki Eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa diýýär Allah Taala, näme çekýär Allah? Öňçe dünýäni wada beripdir. Felenuhýennehu haýaten taýýibe, Hetmin-hetmin şol erkege, şol zenanyky halkdan kesipdir, Halyk razy bolsa bolýar diýip, ilden kesipdir, dine görä ýaşajak bolup, näme etjek ýa Allah? Felenuhýennehu haýaten taýýibe, Hetmin-hetmin şol erkege, şol zenana arassa ýaşaýyş şu dünýede berjek diýipdir Hudaý Tagala. Ýöne berjek diýmäpdir-ä. Felenuhýennehu hetmin-hetmin berjek diýipdir. Näme berjek ýaly? Arassa ýaşaýyş berjek. Nirede berjek? Şu dünýede berjek diýipdir. Öňçäk Allah Tagala şu dünýä wada beripdir. Welenejziyennehum ecrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. O dünýesinde hetmin hetmin Hudaý Tagala berjek diýipdir. Ýöne şert edipdir we men her kimi ki eger diýip aýtdygy. Men Allah bilen pygamberime görä bolsa diýipdir. Ondan şu taýdan biz eger hoşluk gerek bolsa, asaýyş gerek bolsa näme etmeli? Allah Taalanyň dinine görä bolmaklygy, Resul Aleyhisselamyň şerigatyna görä bolmaklygy öwrenmeli. Şony öwrenseň, hem dünýäň abat boljak, hem ahyretiň abat boljak. Onsoň şu düzgün bilen Resul Aleyhisselamyň ýaranlary-da şony düşünipdirler. Her bir zat etmeli, Allah Taala razy etmeli diýipdir olar. Haýsy bir kemçilik bolsa, kutahi bolsa, etmeli zat edip bilmäpdirler. Käwagt adamda şorum bolýar, şony yz ýany jobran etmeli. Şoňa ýamaşjadan ýerine getirmäne taýyn bolmaly diýip, şony ýamaşjadan düzmeli diýip, edilen günä bolsa, haýsy bir kemçilik bolsa, şoňa olar taýyn bolup baryp, birini guşapdyrlar. Jeňge Tebuk bolupdyr diýýär. Tebuk diýenleri, men bir Medinä gidenden eşitdim. Tebuk diýenleri, ýagny Medinä girip girmäkäň, Birden tablo ýazgyly Tebuk 700 kilometr diýip ýazyldy. Ýa ikiden Tehran ýalak bolýar-da. Tebuk diýenler ol Rumyň dagy serhetde bolýar. 700 kilometr diýýär. Resul Aleyhisselama habar ýetýär. Ki Rumyň patyşasy musulmanlara hemle etjek bolýar. Bir ulakan leşger taýýarlapdyr. Şol leşger bilen Musulmanlara garşy dohulmadyk gaýt teýýar bolup gelýär diýip, habar gelýär, şondan bärik Medinä garşy gelýär diýip. Pygamber Hudaý aleyhisselam ondan awwal haýsy bir jeňe gitmeli bolanda, ileri gitjek bolsa bir hon keplärdi diýýär, gaýrak gitjek ýalakdy diýýär. Adamlar kepine şo bolup düşünýärdi diýýär-de. Ýokaryk gitjek bolsa diýýär, adamlar şo bolup düşünýärdi kepinden, bir hon iki pählu keplermişdi-de. Taktiki jeňgi Urşuň ýara ýaňky bara hem kafirler bilen dohulmaklygyň, uruşmaklygyň bir ýoly. Dogry gitjek ýerini belli etmeýär, keme bada içinden belany isläp bir munafygyň biri gidip habar berämesin. Ýokaryk gitjek bolsa, aşak gitjek ýaly kepler diýýär. Emma bu jeňde näme? Bu jeňde beýtmedi diýýär Pygamber aleyhisselam. Bu jeňde dos-dogry aýtdy diýýär, Ruma garşy gitýäs, Tebuka garşy gitýäs, dogry Rumyly bilen uruşmana gitýäs diýip diýýär, dogry aýtdy diýýär şonda. O-da näçe kilometr? 700 kilometr. O gyzgynda niräň gyzgyny? O-da şo Mekge-Medinäň gyzgyny. Şo zaman, o-da şo zamanyň gyzgyny. Bu zamanda Mekge-Medine o gyzgyn ýok. Indi görseň gar ýagyp dur Mekge-Medine. He? Görseň ýagyn ýagyp dur Mekge-Medine. Pygamber sallallahu aýdypdyr-a, kyýamat kaýym bolmar, ta zaman ki Mekge-Medine öňki ýalak jeňňel bolmasa diýdi. Awal jeňňelmiş diýe şu tazy. Mekke-Medine ir zamanlarda jeňňelmişdik diýýär. Bag-bossanlykmyşdyk diýýär. Allah Taala döwür öwez edipdir, gury-gulluk bolupdyr. Pygamber Hudaý sallam wagtynda indi şu wagt ýagyn ýagypdy, gar ýagypdy. Ýagyn ýagsa, gar ýagsa näme bolar? Ot çykar, bag çykar, bakja çykar, hemme ýer bar näme jeňňel bolar. Pygamber Hudaý sallam şony şo wagt aýdyp goýupdyr, kyýamat kaýym bolmar, ta zaman eke Mekke öňküsi ýalak diýipdir. Ha, onda aýdypdyr. Awwal şo barmyş diýýärler. Öňküsi ýalak jeňňel bolmasa diýdi. Eke şu gün ýuwaş-ýuwaş şol aýtýan pygamberimiziň bolup barşy diýýärler. Ýagyn ýagyberse, gar ýagyberse, ýagny jeňňel boljak ýaly. Geçenki jeňlerde beýle şeýle gitjegini aýtmasa-da, bu jeňde dost dogrusy aýtdy diýýär. Şeýle-şeýle Rumyň jeňine garşy bolýar, Tebukyň jeňine garşy bolýar. Ot diýdi, tagaza kömek etdi diýýär. Kömek beriň diýip aýtdy diýýär. Om sahabala kömek etmän durýarlar. Her forum kömekler elden geleni etýärler. Ha. Getirýärler Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anhu din ýoluna kömekçi bolmakda hemmesinden öwdemişdik. Şo gün öýünden näme bolsa alyp gaýdypdyr diýip. Öýünde näme bolsa alyp gaýdypdyr diýip. Hiç zat goýmapdyr diýip. Hazreti Ömer radıyallahu anhu hemişe Hudaýy ýakynlamaklykda, harç etmeklikde, borç etmeklikde, Kän namaz okymaklykda, kän araza tutmaklykda, haýsy bir işde şi Hezreti Ebu Bekr razyýallahu anh bilen musabaga berip ýaryşarlarmyşdyk ýagny. Şondan garaz öe çykjak bolýar, öe çykybilenak diýýär ýöne. Öe çykjak bolýar diýýär, öe çykybilenak diýýär. Onuň Hezreti Omar razyýallahu anh diýipdir, men şu gezeg-ä men öe çykaryn diýýär. Şu gezek men Hezreti Omardan öe çykaryn diýýär. Gitdi diýýär öýüne, bar ýok öýdäki zatlaryny böldi diýýär. Her näme pullam bolsun, O zaman gyzylmyşdyk, kümüşmişdik pullary. Ýerden bolsun, içerden bolsun, geýerden bolsun, at ulagdan bolsun, düýeden bolsun, goýundan bolsun, näme bolsa hemmesi iki böldi diýýär. Aý şuny öwe çykaryn diýýär. Emma Hazreti Siddik radiyallahu anhu o bar ýogyny alyp gaýtdy diýýär. Ony Pygamber Hudaýyň ýanyna getirip goýanda adam öýe içerä näme goýduň diýipdir. Hazreti Pygamber Hudaý salam. Hazreti Siddikden soraýar. Içer maşgala näme goýduň? Onda ýa Resulallah Allah bilen pygamberi goýdum diýipdi. Olar-da şoňa razy diýipdir-de, men getiren zadym. Olaryň içerleri fark etýär. Ýogsam umumy musulmanlara dessur bu däl ki bar ýoguny bermeklik Ýa umumy ol Hazreti Siddik ýalak adamlaň o bir hasdan has adamlar bolýar. Wa ibadur Rahman, Rahmanyň bendeleri. Allah Taala Sure Furkanyň ahyrynda Rahmanyň bendeleri diýip, ýagny öz has bendelerini aýtýar. Allazina iza anfaqu, Rahmanyň bendeleri, Allah Taalanyň söýýän bendeleri, näpür bendeler? Iza anfaqu her wagt ki Allahyň ýoluna harç ederlerler, Lem ýusrifu, israf etmeýärler, we lem ýakturu, beter gysmaýarlar, we kâne beýne zâlike kawâmâ, ortamyýana bolýarlar diýýär. Ortamyýanalyk näme? Bir bölek malyňy Allahyň ýoluna ber. Bir bölek malyňy iýer-içer oglan-uşagyňa ber. Bir bölek malyňy-da işiň ösdürmäne goý. Ekerançylygyň bar, dükanyň bar, haýsy bir Kätipde bolansoň, dükder bolsaň, mällem bolsaň, eliňden gelýän bolsa, iňki ortamýanlyk näme? Bir bölegi, hamana, üç million çykarýan bolsaň, 30 million çykarýan bolsaň, 300 million çykarýan bolsaň, bir bölegi diniň ýolunyňky. Üçür dekadyny şoň üçin sal. O bir bölegi öz iýer, içer, oglan-uşaň ekram sylag hormaty. Dindar bolmaklyga harç etmeli. O bir bölegi näme? Öz işiňi ösdürmeden çynym diýýär. Ortamýanlyk nihaýat gowsuratçy diýýär. Hazreti Omar razyýallahu anhu şu gün öwne geçerin diýip baranda, onda ýa Resulallah, Hazreti Siddik näçe getirdi? Orta belli bolýar, hemmesini getiripdir diýýär. Şonda Hazreti Omar razyýallahu diýýär, dodagyny dişlän, sen mundan öwe geçip boljak diýipdir. Hazreti Omar razyýallahu anh getiren maly Hazreti Ebu Bekirden känmişdik. Ýöne o kişi hemme zadyny alyp gaýdypdyr da. Hemme zady alyp gaýdan adam sen indi oň öňüne geçip bolmaýar. Getiren maly känmişdir. Emma oň hemme zady belirli derekli, ondan öňe geçilmäpdir diýýär. O näme diýip şola din ýolunda şeýle harç etmäne şola höwes bolupdyrlar. Çünki olar şu dünýäň malyny bir amanat bilipdirler, ki biziň elimizde beripdirler. Ine kim şu mugyýetçi harç etseň-de özüňki, harç etmeseň-de galanyňky. In ahsantum ahsantum li enfusikum we in asatum felaha Allah Taala eger harç etseňiz, gawulyk etseňiz, borç etseňiz, haýsy bir ýagşylyk etseňiz, ahsantum li enfusikum özüňden çyn diýýär Hudaý Taala. Her näme gawulyk et özüňden çyn. Şu an men gürrüň berdim kimden çyn? Özünden çyn da. Sogaby meňki. Siz peýdalanýaňyz. Meň aýtýan zadym ýüregiňizi alsa oturdyp amal etseňiz, oň-da sogaby meňki. Hiç kim hiç kime minneti ýok. Her kim näme gowulyk etýär, özünden çyn. Ellezine yunfikune emwalehum fi sebilillah kemeteli habbetin enbetet seb'a senabile fi kulli sunbulatin mi'etu habbe wallahu yudaifu limen yeşâ Meselul-lezine yunfikune emwalehum fi sebilillah Ol adamlarynyň malynyň mesaly, ki öz mallaryny Allahyň ýolunda harç etýärler diýýär. Allah mesal bilen düşündirýär. Ol adamlaryň mallarynyň mesaly ki, mallaryny Allahyň ýolunda harç etýärler. Diniň ösmekligine harç etýärler. Hakyň öwe gelmekligine harç etýärler. Dogry hüjreleriň ýöremekligine harç etýärler. Jawan oglanlaryň öýlenmekligine harç etýärler. Ýetim oglanlaryň başly bolmaklygyna harç etýärler. Haýsy bir dogrulygyň ösmekligine harç etýärler. Olaryň mesaly näme? Kemeteli habbetin, eýni bir dänäň mesaly. Enbetet seb'a senabil, o bir däneden ýedi hoşa gögerýär. Fi kulli sunbeletin mi'etu habbe, her hoşada-da ýüz däne bar, ahim däne bar. Wallahu yudaifu limen ýeşa, Allah Tagala muny edawy artdyrjak. Her dänäň näçe boldy? Bäri başy 700 boldy, şeý dälmi? Her däne ýedi hoşa, her hoşada näçe? 100 däne. Allah Tagala yhlasyň bar, oňa-da artdyrjak diýýär. Sahabalar şol sogaplary, zatlary gözüniň astyna alyp, öz mallaryndan, zatlaryndan harç etmekligi Allaň öňünde beter alada edipdirler diýýär. Onuň şu taýdan biziň gözümiz malyň bolşy ýalak, gözüň töwerekde bolsun. Tohmat içinde kim ölülmän gezipýär? Kimniň küleri ýok, kimiň ýahçaly ýok, kim çalara gurbanlygy ýok, kim barha oglan-uşagynyň mekdep okytmana puly ýok, haýsy biriniň barha dogry iýer-içeri ýok. Şu göz, gözüň şu öz deş-töweregiňde, öňçekde öz ýakynjagyňda bolmaly. Ki näme etjek Hudaý Teala şoň hakynda wada beripdir. Ve men yukridullaha kardan hasana. Her kim Allah Taalanyň ýoluna harç etse, feyudaifuhu azafan kesira. Allah köpden köp şoňa berjek diýipdir diýip. Kim wada beripdir? Allah Celle Celaluhu wada beripdir diýip. Hazreti Ömer razyýallahu anhu şu güne ewe geçer diýipdir-de, görüpdir görse, ýa bu güne geçip bolmaz diýip. Muňa güne hiç wagtda geçip boljak ýa diýip aýtdy diýip. Hom sahabalar getirmän durýarlar her ýerden. Pygamberimiz bir aýtýar, kem gelýär, iki aýtýar, kem gelýär, üç aýtýar, kem gelýär. Hazreti Osman razyýallahu anhu şonda diýýär, palança düýe, galyba 100 däne düýe. Üstüniň eýeri bilen, daňary bilen, yrşmesi bilen, hemme zady bilen, igine temenni bilen bar ýok zadyny getirip diýýär. 100 däne düýe getirip. Beter baýmyş. Baýlygynyň gadyryny bilipdirler, kyýamat arz edipdirler. O dünýäm bolsa bolýar diýipdirler. Allah Teala olary bu dünýede hor etmäpdir ýöne. Ondan soňra Hazreti Osman razyýallahu anhu köýnek geýende, şol öz musulmançylykda giň geýmek bar. Haýsy bir musulman, erkekden bolsun, zenandan bolsun, nägadar köýnegiň giň bolsa, jurbalyň giň bolsa, donuň giň bolsa näme bolýar? Haýbatyň artýar. Haýbatyň artýar. Dört-beş nefer ýalak bolýaň özüň. Emma her ne kadar dar geýseň, ki garbyň ferhengi, dar kişi kadar imanyňa ýabşyp dur. Öňünden görseň beýlälin, yzyň görseň beýlälin, şerigat boýunça hem erkege haram, hem zenana haram dar geýmeklik ýa. Ne kadar giň geýseň, şerigat boýunça mana hem öz mutadyl, orta miýana şerigatyň söýýän zady giň geýmeklik ýani. Hazreti Osman razyýallahu anhu, odam giň araplaryň bir giň-giň ýeňleri bardy diýe. Onsoň çermegine puldan doldurypdyr Hezreti Osman razyýallahu anh. Bir ýeňlerini-de guýdy diýýär. Muny beýläginde tutdy diýýär, muny-da beýläginde tutdy diýýär, çermegi-de şeýläginde tutdy diýýär. Duruşy bilen pul, gyzyldan, kümüşden, dinar ýa dirhem getirip diýýär. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýýär, gujagyna guýdy diýýär. Ol ýüz diýýär ki, bar ýok zatlar bilen bile, bu döwsün ýa Resulullah, Allahyň ýoluna harç diýdi diýýär. Pygamberimiz şonda şeýle şeýle puly şeýle aranyp diýdi, munda menen Osman her näce günä etsin, oňa hiç bir zerer berjek zat ýok diýdi. Şeýle şola Allah Taala ony harz etdirler. Otam şondan bolan jeň haçan 9-njy ýyl diýe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 9-njy ýyl Medine göçenden soňra 9-njy hijri gamarida bir penşenbe güni Warahym şondan çykyp gaýtýarlar. Bir äjip bir wagtmyşdyk özde. Haçan lap hurmaň bişip duran wagty diýe. Şonda araplarda umumy suratda arpa, arpa bugdaý ýok, pamyk ýok, ýorunja ýok. Bu zatda o zamanda ýokmuşdyk. Barmyşdyk şu gara hurma barmyş umumy suratynda. Olarda bar ýok sermaýasy, bagy bakjasy bar ýok şu hurma umumy suratynda Ha, ýok, engur-da ýok dälmişdik, barmyşdyk ki. Ýöne umumy suratynda şo gara hurmamyşdyk, lap hurmaň bişip duran wagty diýýärdi. Şu döküläjek, döküläjek, ine erte ýygmaly, bir gün ýygmaly, erte ýygmaly, bir gün ýygmaly. Şo wagt äpberip gaýtmaly bolupdyrlar şolar. Dilinde aňsat, he? Dilinde aňsat. Diýdim, birine men bir mesele berdim, onsoň maňa şeýle-şeýle gel, üçüllige geleýdi. Mesjide geleýli, diýanat öwreneýli, Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah biz düşünmeli, muny öwreneýli, namaz düşünip okymaly, muny öwreneýli, iman dogrulama, muny öwreneýli. Onsoň bu näme diýýär? Ahun diýýär, palança sygrym bar diýýär, sygyr näme etmeli diýýär. Men diýýän, koronada tutmadyňmy sen diýdim onsoň oňa. Ýa koronada tutup görmediňmi? Tutdum diýdi. Näme boldy saňa sygryňa diýdim. Iki aý ýatdym diýýär, sygyr-da bar, o-da bar. Emma din ýoluna gaýtmak bolanda, diýanat ýoluna gaýtmak bolanda malym, He, eşegim, goýnum, sygrym, nagadar-ha gürrüň. Ha, emma meliläp ýatsaň sen ýatmaga bilmeseň ýatma sen çäräň näme sen ýatmasaňy. O tak baranda razy bolýas, emma dini gezek galanda näme etýäs? Bahana getirýäs. Sahabe-i kiram razyýallahu anhumy Allah teberek we taala imtihan edipdir, ulakan-ulakan imtihanlary, ola şu imtihanlaryň ak ýüzde çykypdyrlar özleri. Biziň-de şu günki şeýle musulmançylygymyzda. Biziň-de şu günki musulmançylygymyzda kynçylyk bar. Narahaty bar, kep bar, gürrüň bar. Eýni sahabalar La ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünip aýdypdyrlar-da, şoňa görä ýaşajak bolanlygy derekli, wagtyky başdaky Medinäň munafyklary, ady musulmanlary sahabalary görenlerinde, şolar näme diýermişikler? Munafyklar. sahabalara däli diýip aýdarlarmyşdyr diýýär. Ve izâ qîle lehum âminû kemâ âmenen-nâs, kalû enu'minu kemâ âmenes-sufahâ, alâ innehum humus-sufahâ'u, velâkin lâ ya'lemûn. Medinäň ady musulman, ady musulmanlar barmyşdyr. Musulmana kim ezýet berýär? Musulmana iki jemaat hemişe ezýet berýär. Musulmançylyga görä boljak bolsaň iki jemaat hemişe ezýet berýär. Biri kafirler ezýet berýär, bir-de ady musulmanlar ezýet berýär musulmana. Ýüzüni örtjek bolsa musulman ady musulman ezýet berýär. Sakgal goýberjek bolsa ady musulman ezýet berýär. Tobuňy kökejek bolsa ady musulman ezýet berýär. Girenden çykanda salam berse ady musulman at dakýar. Mährem namährem raýat etjek bolsa ady musulman at dakýar. Toýuny yslamy tutjak bolsa ady musulman at dakýar. Toýunda gördi bar paýlap iýmedendir içmedendir bermejek bolsa bihudadyr ady musulman at dakýar. Nädip gezip ýörün diýip ady musulman at dakýar. O Pygamber Hudaýyň wagtynda-da şu ady musulmanlar ha şolara wagtyky aýdylarmyşdyk we iza qila lahum her wagtyky şol ady musulmanlara aýdylanda aminu kema amanan nas başdaky sahabalar ýalak Siddik ýalak Faruk ýalak Talha ýalak Zubeýr ýalak Aşere-i Mübeşşere ýalak Ulukal ýalak şu pygamberiň çyn muhlysy ýalanlar ýalak şolara iman getir diýip aýdylanlarynda olar näme diýerlermişdik Enu'minu kema amanas-sufaha Samsykly ýalak iman getirme diýerlermiş. Çyn muhlys sahabalara şu ady musulmanlar samsyk diýip aýdarlarmyş. Zadyň ugruny bilen Hudaý diýip ýa pygamber diýip ýa sada hiç zadyň ugruny bilen. Allah Taala näme diýýär? Ala innahum humus-sufaha. Gawat diýen gulak asyň. Olar iki Hudaý bilen pygambere görä bolup berenlere at dakýar. Şolaň öz samsyk diýýär Hudaý Taala. Walakin la ýa'lemun düşünen hakda diýen. Düşümsiz da. Bilen hakda. Nirek bolsa bilen samsygyny satyp oty. Onda kime at dakýaň sen? Kime at dakýaň sen? Namaz okaýana at dakýar. Namaz uzagrak okysa at dakýar. Namazlyk uzakda secde etse at dakýar. Hemişe mesjide gatnasa at dakýar. Namaz jaýly okysa at dakýar. Gapdalyndan dürtüp goýberýär. Namaz okymadyňmy diýseň, namazyň gursuny atdym diýýär. Kim at dakýar? Ady musulman at dakýar. Edatda bir şägirdimiz bardy, hindi şägirt elhamdülillah. Molla Täçgeli diýerler oňa, şu obasy. Osam ol obada gözüňe dönenleriň biri, ylymdan zatdan baş çykýan adam. O da ne, ulukança könek geýdi, sakgaly goýdy, zat etdi. Hüýt, net gezipýäň. Tamam aba obaň adamlary saňa gülýär diýipdir. O-da az wagtda öz ýanymyzda gezenilse-de, oňa Kurany öwretsek-de, Wede şu Kuran şa şeý diýýär, şeý diýýär diýip, oňa manysyny öwretdik. O-da bar ahyryn şoňa dolanankanam bir aýaty Kuran okypdyr. Innellezine ejremu kanu minellezine amanu ýezhakun diýdim diýýär oňa. Kafyrlar imanly adamlara gülýär diýdim diýýär. Halk gülýär diýen, mene imana görä ýaşap men gülseler gülsün diýýär. Hudaý Taala Kuranda kafir diýipdir şolara. Hudaý Taala Kuranda musulmançylyga gülýän adamlara, sakgala gülýän adamlara, şerigata görä ýaşap ýören adamlara gülýänlere, ýüzüni örtýänlere gülýänlere, hijab raýat etýän gülýänlere, yslama garşy çagyrany gülýänlere Allah Taala dost-dogry kafir diýipdir şolara. Olardan sorasaň näme diýer? Şohy etdik diýip babajan. Wala in sa'altahum şolardan soralanda bar aýe şestop şiş 66-njy aýat 67-nji aýat ha Sure Toba barda oky. Wala in sa'altahum eý sen eger Resul Huda şolardan sorasaň ne namaz masgara etýäň? Ne Kuran masgara etýäň? Ne sakgal masgara etýäň? Ne namaz masgara etýäň? Ne namaz okyp duran masgara etýäň? Näme diýip ýüzüni örteni masgara etýäň? Näme diýip giň zenany labas geýenden masgara etýäň? Näme diýip mährem namährem raýat etýän masgara etýärsiň? Näme diýip şerigata görä bolýan masgara etýärsiň? Wa la in sa'altahum la yaqulunna aýtýarlar innama nahudu wa nal'ab. Oýnak etdik. Şohy etdik. Allah Taala näme diýýär? La ta'taziru. Uzur getirmäň. Hudaý Taala şohy etdim diýme diýýär. Kad kefertum ba'de imanikum. Imandan soňra kafir bolduň diýýär Hudaý Taala. Bu günki musulmanyň haly şu bolar bolýar. Musulmanyň haly şu bolar ki musulman musulman masgara etýär. Pygamber wagtynda barmyşdyk ki. Ýöne olary Hudaý Taala Kuran düşündirenden olaryň köpüsi toba edipdirler soňra. Ha, toba edipdirler. Biziň musulmanlaryň mundan habary ýok. La ta'tadiru. Ala uzur getirmäň, bahana getirmäň. Kad kefertum ba'de imanikum diýe. In na'fu an taifetin minkum eger toba etseňiz, zat etseňiz Allah maaf etjek diýipdir. Emma olar iki toba etmeseler Allah tebarek we taala azap berjek diýipdir. Hoşallyk bilen sahabalar ýene şola hakykaty düşünipdirler. Şu bäş ýyllyk dünýä, äpberkilmek dünýä. We şunda biz kyýamaty gazanmaly diýipdirler. Ebedi bir ýaşaýyş bar. Hemişeki ýaşaýyş bar. Lehum ma ýeşaun. Şonda ýa seň halan zadyň boljak, nygmatdan, ýa Allah Tagalaň halan zady boljak, azapdan. Senden sorajak ýaly o tada, Walahym saňa, saňa walahym nähili azap bermeli diýip. Sen bu bilen uraýlymy, olaňy ýakaýlymy? Allah halan azabyny berjek diýýär Hudaý Tagala. Nygmata gerek galsa-da, seň halanyňdan artykmaç halanyňa berjek-de, hyýalyňa gelmeýän nygmatlary-da berjek diýdi. Sahabalar şonda teýýarlyk görýärler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elan umumy etdi diýär. Guruh, guruh adamlar gelmän durlar şonda. Adamlar guruh, guruh gelmän durýarlar. At ýazmak kyn boldy diýär. At ýazmak kyn boldy. Kim jim-peňk boljak bolsa, gitjek bolsa, atjak bolsa, rahatjak başarýarmyş. Ýuwaş-ýuwaş leşger ýygnanyp diýär. Şondan diýär, ýola düşmeli wagt boldy diýär adam. Ýola düşmeli wagt boldy diýär. Ýola düşüp urýarlar. Medinede şonda galan adam bolasa bir 80 däne munafyk galypdyr diýär. Adam musulmanlaryň başga-da mäzur adamlar bar, aýagy paýtyk, ýa bir aýagy ýok, ýa şonýalak. Ýa Pygamber sallam özi şomman ahim şotada nigahban goýupdyr öz ýerine, imam goýupdyr öz ýerine. Ondan başga umumy Medinede şu munafyklardan başga hiç adam ýok. Emma şu arada diýä bir üç nefer muhlis sahabada galypdyr diýä. Kâb ibn Malik, Halal ibn Umeýýe, Marat ibn Rebi'a diýerler. Üç täne ulakan sahabalardan we geň zat, galyben ikisi ýa üçüsi Bedri. Jengi Bedirde şereket eden adamlar. Jengi Bedirde şereket eden adamlar ne forma adamlar? Peygamber Hudaý sallallahu Jengi Bedirde şereket eden adamlar i'malu ma şi'tum. Kad gafarallahu lekum. Halan işini ediberiň, Allah ne beter başlajak diýipdir aňa. Bedrilere Allah halan işini ediberiň, Allah ne beter başlajak diýipdir. Emma sahabalar şu buşluklardan He? Şol ýalak mojdelerden ola allanmapdyrlar. O näme diýip, şol ola şo buşlugy ol wagtda düşünýärler ki, biz şu Hudaý Tagalaň aýtýany dogry dursak, ýogsam biz öwürjek, Hudaý-da öwürýär diýip düşünipdir olar. Indi aleýkum salam öwürýärler ikisi. Ha, bedrilerden Allah Tagala olar bar, şol gaty tenbiýe etýär ýani. Üç nefer şondan galdylar diýýär. Galmaklyga näme sebäp bolup dursun? Galmaklygyny biriniň-ä Meratyn Rebiýa diýýär. Bagy, hurma bag, içinde engur, o ýan, bu ýan. Lap miwam pişip duran wagty öz ýanyndan özi hemişe men pygamber bilen biledim. Hemişe bile gidip ýerdim, jeň bolsa men galmadym. Wa awwalanda jeňki Bedr bolupdyr. Jeňki Uhud bolupdyr, jeňki Ahzab bolupdyr. Nagadyr ha jeňlere gidipdir. Aý şeýle galan men näme boljak diýip diýä, bula galdy diýä. Şu bag sebäp boldy diýä men galmaklygyna. Pygamberimiz soram gitýär, Tebuka gitýär, da diýä, öwrüp gelýär, ol ham dessan bolýar. Soram şu bag bahana boldy maňa diýip, şu bagy şu durşuna sadaka berdi diýä ol. Bagy şu durşuna sadaka berdi diýä. Näme men Allahyň ýoluna galdy, şu bag sebäp boldy diýä. O tarapda Helal ibn Umeýýe näme? O-da hemişe pygamber bilen beýleki jihada gidip bir adam. Ýöne şonda diýýär, oglan uşagyny öýlerine bir iberipdir, 4 gün, 5 gün, 10 gün aňyrda gezip gelipdir oglan uşagy. 10 gün soň oglan uşagyny göresiň gelýär. Gelende, aý men hemişe pygamber bilen jeňe gidip ýän, aý şu gezek galanym menen näme boljak diýip diýýär. Bu-da diýýär jeňden galdy diýýär. Köp adam kim galyp kim gidenkän belli däl. Soňram belli bolýar bulan galanlaryň. Olam soňram bi aňlady diýe näme etdim, näme sebäp boldy, zenaly oglanşaň sebäp boldy. Küllen oglanşadan göwreni çekdi diýe. Oglanşa iýmeden, içmeden, ýatmadan, turmadan hemme göwreni çekdi diýe, şu oglanşak sebäp boldy meniň diniň ýolunda dogry durmaslygyma diýip diýe, bulardan göwresini çekdi diýe. Omtada Kâb ibn Malik radiyallahu anhu Sahyh Buharyda şoň öz dessany gelýär. Hazreti Kab razyýallahu anhu öz dessanynda aýtýar. Men diýýär, mundan owal diýýär, Jeňgi Tebuka gitmek bolanda o gadar malym ýokdy, o gadar güýjüm ýokdy. Jeňgi Tebuka gitmek bolamda diýýär, has bir baýlyk bardy mende diýýär. Iki däne düýäm bardy diýýär. Hiç wagtda meň ýanymda iki däne düýe bolmapdy diýýär. Iýerden, içerden, geýerden hemme zadym diýe, beter şonda diýe, bitindi diýe. Resulullah aleyhisselam bir gitjek bolsa diýe, aýtmady diýe. Emma bu gezek diýe, dost dogrudan aýtdy diýe. Uzak bir sefer, gyzgyn hawa. O da lap hurmalaryň bişip duran wagty, şony alyp berip gitmeli diýe. Duşmanyň leşgerde beter sany kem bolar diýdi. Pygamber syrahadan elam amady getirdi diýe, teýýar boluň, gitmeli diýip aýtdy diýe. Şondan diýe, Men-de diýýähum diýip gitjek diýip diýe niýet etdim diýe. Aý, pygamberden ýoşy ýola düşdi ha, barýa ha diýip habar geldi diýe. Aý, bu gün gitmesem ertir giderin. Aý, soram yzyndan ýeterin. Aý, falan ederin diýip diýe. Şu häli-şindi, häli-şindi, häli-şindi şeýdip diýe. Şeýdip diýe, külen gijä galdym diýdi. Ýok, gitmezlik niýeti ýokmuş asyl. Şeýdip diýe, musulman ýuwaş-ýuwaş diýe, her günde diýe, geň galmaly zat diýe, hakga aýt diýe, teýýar bolýar men gitjek bolup diýe. Emma towfyk bolanak diýdi. Towfyk bolanak diýdi. Şu wagt bize-de şeýle şo. Biz-de şu wagt haýsy bir haýyr iş etjek bolaňda, Hudaý Teala köküni salyp dur-da sen. Şo Hudaý Teala berip durka almasaň, soňam Hudaý Teala bermesi kyn. Pygamber Hudaý Teala näme diýýär? In tuakhiru yuakhirukumullah. Yza oklasaňyz, yza oklanarsyňyz diýipdir. Yza oklasaňyz, yza oklanarsyňyz diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de dawat berip beren wagtlarynda muhtelif adamlar gelýär Mekge. Has-da ol mowsumy Mekke'de hac etmeli wagtynda. Şo o zamanda kafir-de bolsalar, müşrik-de bolsalar, haj ederlemişdik, Mekgäň sylagyny saklarlamişdik, Mekgäň hormatyny saklarlamişdik, şygadar özlerini dindar bilýärlemişdik ki, pygamberimiz din getirende, Allatagalaň razy dinini getirende, pygambere sen dinden çykdyň diýipdirler şolar. Şoja öz dindarlygyndan razymyşdik olar. Biz Mekge diýlende, Medine diýlende, şo zamanyň adamlary diýlende, küllen dinden, diýanatdan hiç zat bilmeýärmika diýýäs-de. Hudaý diýenlerini aslynda tanymaýarmyka diýýäs. Haj diýenlerini bilmeýärmika diýýäs. Arazany bilmeýärmika diýýäs. Ha. Zekaty bilmeýärmika diýýäs. Ýok, beýle däl. Pygamber wagtynda kafirler, müşrikler, butperestler şolar Hudaýy gawy görüp barşyna butperest bolupdyrlar. Ha. Hudaýy ýakynlajak bolup barşlaryna butperest bolupdyrlar. Ýogsam olar da ýene biz ýaly Allah Halyk, Allah Malik, Allah Razyk, ýöne butlary şerik getirerlemişdikler. We şolar şygadar öz dindarylaryna mutmainmişdikler ki, Pygamber Hudaýyň dindarysyny getirende, dinini getirende, näme diýdi diýýär, Biz dindar, sen Muhammet dinden çykyňyl çykygyl diýip aýtdy diýýär. Sabi diýipdirler Pygamberimize. Sabi diýerler näme? Dinden çykan. Hom Pygamber Hudaý elam etdi de, Kul ýa eýýuhel kafirun. Allah tarapyndan elam bolýar. Aýtçy kafirlere diýýär. La a'budu ma ta'budun. Siziň ibadet edýän butlaryňyza men ibadet etmeýän. Ve la entum abidune ma a'bud. Men hem fakat Allah'y ibadet edýän, siz meň ibadet edýän Rabbimi tawhid üsti bilen ibadet etmeýärsiňiz. Ahyrda elam näme? Lekum dinukum. Siziň diniňiz özüňiz üçin. Pygamberimiz aýtýar, Weliýe din, meň dinim de özümden üçin. Pygamberimiz şolar bir din diýmäpdir, bilýäňmi? Dinler barmyş şitde olaň. Lekum dinukum. Siziň diniňiz özüňiz üçin diýipdir. Emma din diýmişdi ki, kabul nämişdi? Şo meger Mesihiýet bir din nämi? Ýehudiýet meger şu din näme? Şu butperestlik şu zamanda din, din diýerler näme? Din diýerler kanuny zindigi, kanuny ibadat, kanuny hudaperestlik, din diýerler şu. Emma dini makbul näme? Islam. Inne dine indallahi islam. Makbul din ibadatda, ha? Zekatda, üşürde, nikahda, her bir zatda islam. Fakat Allah'ın yanında makbul şu. Ondan başga makbul din yok. Galanlar din ki, emma batyl din yani. Batyl din yani. Olar şo bir öz diýanatlaryna ynamlary barmyşdyk. Pygamberimize töhmet tutupdyrlar. Emma Pygamber aleyhisselam olaryň aýtýan keplerini kabul etmäni, dawatyny berip, şo zamanda dawat berýärmişdik. Şony aýtjak bolup barýardym. Dawat bereni Pygamber aleyhisselam muhtelif kabileleriň ýanyna bararmyşdykda. Olam şonda bir kabiläň ýanyna barýar. Bir kabiläň adamlary gelipdir, şolaryň ýanyna barýar. Otam onuň içinde ýaşuly adam, her forma adamlar bar. Olam şol dawat berende Onuň şonda bir jawan oglan öwre berip kabul edäýjek ýaly görýär. O ýaşulyň biri otur diýipdir oňa. Nätdi ilerläp diýipdir. Oň kepilleri gulak atýarlar. Soňram gelen ýylla gelip göreris diýdiler diýýär şolar. Gelen ýylla gelip göreris. Aýtýan zat gowy zat. Hemme zat tawafuk etdi diýýär. Arkanda durmaga duraýly. Sanyňyz näçe diýýär pygamberimiz şolara. Onda şu derýaň kenaryndaky çäge ýalaksyň sanymyz diýip. Beter kän diýipdir sanymyz. Arka durmana, maňa arka durjakmy, arka durjak. Men äkitjek, men äkitmez äkideýli. Ýöne diýipdirler. Bize näme bar diýipdi ýa homola. On pygamber olar size jennet bar. Ýok bize magam gerek, mensep gerek, başlyk bolmaly. Beýle bir zada wada ýok diýip pygamber. Onda bize kabul etjek diýipdi olar. Soram gelmeli bolýarlar. Indiki ýyl gelaýarmy näme? Şol gowum ýeke gelip äpir gitdiler, soram olara nesip etmedi diýýär yslam ýaly. Diňe şo jawan oglan bar içinde, şol öwrülip soram musulman bolýar. Pygamber şondan soraýar, olar näme bolmaly? O köpüsi bar şondan kafir dünýäden geçipdir diýýär. Odam şo taýdan wagty ki Allah Teala şo bize bir zat berýär, hamana ýüregiňe düşýär-de metjide gitjek. Gijäň bir wagtynda uzak gije sen turdy ýaly tähejjüd okyjak. Şo turdy däm, beripdi däm, al şonda. Sadaka beresiň gelipdi dämi? Ber şonda. Haýsy bir ýagdaý ýüregiňe şowk gelýär bir gowulyk. Şol perişdeden. Lemmetul melik bar, lemmetul şeýtan bar. Pygamberimiz diýýär, ýüregiňe diýýär, perişde tarapyndan elham bolýar diýýär. O şeýtan tarapyndan weswese bolýar diýýär. Şeýtan tarapyndan weswese bolanda Hudaýa sygynyň diýipdir. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim diýmeli. Ýa haýsy bir sözden Hudaýa sygynsaň, emma ýüregiňe gawulyk gelýär, lemmetul melik-de gawulygy buýurýar saňa. Tur namaz oky. Ýüregiňe höwes gelýär, zikr edesiň gelýär. Ýüregiňe höwes gelýär, Kuran okaýasyň gelýär. Ýüregiňe höwes gelýär, sakgal goýberesiň gelýär. Ýüregiňe höwes gelýär, zekatyňy eda alasyň gelýär. Ýüregiňe höwes gelýär, hemsaýaň kömekleşip bolasyň gelýär. Ýöne her bir ýüregiňe gawy höwes gelende, şony gijä goýmaly däl. Gijä goýsaň näme? Pygamberimiz aýdypdyr, In tuakhiru yuakhirukumullah. Yza oklasaňyz diýip Pygamber aleyhisselam, yza oklanarsyňyz diýip, bilýäňmi? Oturşa daýdan haýly şit wagty gijä goýmaly däl. Bu da sahaba Ha bilýäňmi? Gitjek diýip du. Ine gitjek, ine gitjek, ine gitjek. Ahyrda diýä gitjek bolup dur diýä. Gidip bolmaz diýä ahyrda. Galypdyr da. Medineni gözüm aýladym diýä. Tamam munafyklar bar diýä. Häki ýalandan Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýa Resulallah, ýa Resulallah. Biz şeýle şeýle. Ha, enem meniz, atam meniz bir zat. Pygamber şonuň öz häkilerine görä ejaza bererdi diýä. Ha, çyn diýip durmapdyr. Galjak adam galypdyr, gitjek adam gidipdir. Her ýer gördüm munafykdan başga adam ýok diýä. Habar ýetdi diýä ki pygamber Tebuke ýetdi diýä. Tebuke pygamber baryp duram. Näçe gün geçdi, men gidilmän galdym. Otam Hazreti Resul aleyhisselam Ka'b radıyallahu anh ulakan sahabada. Ona Ka'b göze görmeýär diýipdir. Ka'b adamyň içinde ulakan adamlar belli bolýar. Ka'b göze görmeýär diýipdir. Bir aýtdy diýä, Ýa Resulallah diýipdir. Hawa. Malyň, menalyň gurury ony alyp galdy diýipdir. Bu da işte sahaby bir zat rivayet etdi, edep şey. Laqad kana fi qasasihim ibret. Dasan hadinide ibret ba, olgu wa, görelde alyp bolýar. Sahaba göde Kapdan soradylar diýä, bir aýtdy diýä, şu kim aýdanyny bilip dur ahym o. Ýöne çöň köşüň aýdan kebi ol adamyň hakynda bir biderek gürrüň, şoň adyny aýtmaýar ki ertir gün jeň döremesin. Gybat etdi seň ýanyňda bir pygamber. Seň ýanyňda pygamberyň ýanynda seni biri gybat etdi, seni ýamanlady diýip, duşmançylyk döremesin diýip, oň adyny aýtmaýar. Bir şeý diýip aýtdy diýä. Şu günki günde sen maňa ahym, hamana dostuňdan, ýaryndan ýene bilen belli kep eçýäň-da. Şoňa baryp palany aýtdy diýme. Sen-ä, o-da dost bärik gel, men indi seň ýanyňda bir gürrüň eşitdim. Saňa şeý diýip aýtýarlar-ha. Sen şoňa rahnama etjek bolýaň, yzyna çykaran bir gürrüň bar. Ol aýdany aýdyp durmaly däl sen indi. Aýdany aýtsaň näme bolýar? Iri ol kinä barýar, kudurata barýar, maňa şeý diýipýärmi, maňa falan. Hä bir adamda bar, iş şo bolar, bilýäň, ol adamda fark edýär ýöne. Ol şol bir adamda iş edinip dur. Ýok, bir adam bar, betgümerräk bolup şoň ahyry bir zat diýäpdir. Seň ýanyňda bir gürrüň aýdapdyr. Dostuň ýanyňda bir kep aýdapdyr, şony şoň adyny aýdyp, şony faş edip, onuň munuň ýanyna ýaman edip bermeli. Onda biri aýtdy diýýär, Resuly Huda diýipdir. Kâb gözegem nätdi pygamberimiz? Kâb göze görenak. Biri aýtdy diýýär, Ýa Resulallah diýipdir. Mal-menalyň gurury ony alyp galdy diýýär. Hezreti Muaz diýipdir, beý diýme diýipdir. Täjäý ki biz tanyýas, şu çyndan gawy adam diýip diýýär. Pygamber bir tarapdan biri ýamanlap dur, bir tarapdan biri öwüp dur, keplemedi diýýär. Günler geçdi diýýär. Beýle Tebuke barýarlar, jeň hem bolmaýar. Rumylar hem gorkup Pygamberimiň leşgeriniň öňünden çykmaýarlar. Pygamber gitýärler, sag-aman öwrüp-de yzyna gelýärler. Habar geldi-de, şeýle şeýle ine pygamber geljek. Şeýlem hawa, osam şonda indi pygamber gelýär-de. Atly adam däl. Indi baryp öňünde näme diýsemka? Näme diýip galdyň? Näme üçin galdyň? Hawa, näme diýmelika? Porum-porum hyýala geldi diýýär. Pikire gitdim diýýär. Ýürekden aý beý diýerin, aý beý diýerin, aý şeý diýerin. Hawa, pygamberiň hulasa ýüregini ele alaryn, bagyşla diýip aýdaryn, sen maňa istigfar et diýip aýdaryn. Her form diýä, oýlar kelläme geldi, eçer maşgalalarym bilen maslahatlaşdym diýä. Näme diýsemka? E sen hemişe gidip bir adam pygamberimiz jeňe, o ýa söz şeýle şeýle, ha bir zat diýda diýipdirler, razy et diýipdir pygamber. O kän oýlandym diýä atam. Ahyr Resulullah aleyhisselam diýä, Gelip ýetdi diýe Medinä diý. Ýüregimden aýtdym diýe, Es-sidgu ýunji diýdim diýe. Dogrulyk adam nejat berýär diýdim diýe. Dost dogrujamy aýtjak diýipdir. Näme bolsa şo bolsun diýipdi. Pygamber Hudaýsalam adaty şimişdik. Wagty ki safardan gelende diýe, öňçäk mesjide bararmyşdyk diýe. We öz öýüne barmazdan öňçäkde Hazreti Bibi Fatyma radiyallahu anha öýüne bararmyşdyk diýe. Zenanlarynyň öňçäk Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem safara gidende umumy surda mesjide barýar. Öz öýüne barmadan öňse kimiň öýüne barýar? Bibi Fatyma razyýallahu anha öýüne barýar. Baryp Bibi Fatymaň dogry maňlaýyndan ogşarmyşdyk otan. Gyzyna şu kadar muhabbet barmyşdyk bilýäňmi? Şo-da şu wagt bu günki bize-de bir ulakam bir ders şu öz gyzyň bilen, şu öz hanabadaň bilen şu kadar muhabbetli bolmaklyk. Öz zenanaň bilen muhabbetli bolmaklyk ýani. Hazreti Aýşe razyýallahu anha aýtýar, Pygamber sallallahu meň öýümde ka diýe, ertir namaza gitmeli bolanda meni awşaman gitmerdi diýe. Öz zenanaňa ezhar muhabbet etmeklik pygamberiň sünneti. Sen pygamberden göňde däl da biziň seni. Öz zenanaňa men seni gawarýan diýmeklik. Zenana öz adamsyna men seni gawarýan diýmeklik, ezhar muhabbet etmeklik, gawarýanlygyňy dile getirip aýtmaklyk. Haýsy bir dil bilen aýtýan bolsaň, haýsy bir esas bilen diýýän bolsaň, öz oglan-guşaňa muhabbet etmeklik, muhabbetiňi ezhar etmeklik ha. Aýtmaklyk ýagny. We emel bilen de kökezmeklik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alahim we sünnetlerinden şu. Naga öýe muhabbet getirýär bilýän. Zenanlar iýip otyrkaň şeýle agzyna bermeklik. Şu da pygamberiň sünnetlerinden biri. Şohylaşýar meh, sen o saňa bersin, sen de oňa ber. Başga adam ýok, öz özüňiz. Şu forum bir gawulyk. Şu bir muhabbet bir-biriňe. Nagada zendigi gawy bolar. Adamyň bar bilen baglaşmaklyk, zenana adamyň bar bilen baglaşmaklyk, bihut harja, borja ýene bir zada salmasyzlyk. Ha. Kyýamaty maksat tutunypda bar ahim, şu bilelikde şu ýaşaýşy geçirmeli, halkyllap bermeli, halkdan kem galmajak bolup. Halkyllap bermeli, bilýän. Halky öýdek galsa sen näce ogluň ýaşaýşynyň ýene ýetjek sen oň. Öýi o jire, onsy münjire, munsy bijire. Ýa şeýdip baryň bilen barlaşyp, adamyň bilen oňşup gezmeklik we adamsy-da öz zenanasyna muhabbet etmeklik. Zenanaňa her näçe gaharlansaň gaharlan, git öýüňize diýme ýöne. Öldüreniň gowudyr heleýi. Ola näme sen dik gelipdir, eneden, atadan, dogandan da külli wujudyn saňa serf edipdir. Saçyny agarypdyr seň ýerinde. Gewresinde oglan saklapdyr. Oglanyňa sen süýt beripdir. Sen şu oglan bar saňa Iki gün däl, bir günde-de ýarym gün bir saklama bolaýly. Biz oklap ýatyrsyň, gardaş, näme alsaňyz alyň, niräk täwir bolsa beriň, näme aljak bolsa razy. Gardaş, biz saklap başarmaýas ony. Saklap bilsek, saklap başarmyz oglanlar. Saklap başarmaýas. Berekeli şeýle saklaýarlar. Ha. Berekeli şeýle saklaýarlar. Olam şoňa gawy görmeklik. Zenanaň her näme diýsen diýip gaharyny getirtýär zenana. Erkek heleýiň arasynda uruş bolýar. Pygamber heleýi bilen urşan wagtlary bolupdyr. Pygamber heleýi bilen gahar bolup, bir aýlap pygamber gahar bolup gelipdir diýýär. Külen öýüne çykyp gidipdir aslynda. O başy bir diýipdir. Zeyd ibn Arkamyň öýünde ýatýar. Sahabylar olakan gaýgy aglap duran haýsy? Ha. Dizin gujaklap nalap bolup duran pygamber heleý dokuz heleý talak beripdir diýipdirler. Ahyr Hazreti Umar radhiyallahu anh, Ya Resulallah, kepläp duran pygamber sallallahu aleyhi ve sellem entek adam. Haýbaty barmyşdyk. Pygamber sizi haýbatlamyşdyk. Şu iki gaşynyň ortasyny gözläp durup bolmarmyşdyk ahym. Şeýle awadan, şeýle haýbatly ýüzüni gözläp durup bolmarmyşdyk ahym. Onuň hakyny Hazreti Ömer radiyallahu anh bir ýaşuly helelini talak muny talak beremek diýdi. Gahar bolup durýar. Naharet edipdirler pygamberi. Edafarak isläpdirler pygamberden. Narat bolsa bolup durýar. Oň zenanaňa her näme diýseň diý, git öýüňize diýme. Sen ölen günün aşa. Bir de är heleýiň urşy ýadyň günüň ýagşy da uruşmaýan barmy? Açylyşmaly soňram. Bilýäňmi? Ol bir zenana maňa häkiden komment iberipdi ýaňky Instagramdan. Men näme edeýin şu ýanymdaky indi? Bir narap bolanda diýe 3 hepde çekýär diýe. Açylanak diýe. O tahyna geçip, bu tahyna geçip, hanam, janam açylanak diýe. Näme etmesin diýe. Gyşyň günüň malahym buz ýalak. Baba bir Bir bagyşla diýip dur saňa biri hi. Ýalňyşdym diýip dur biri. Açylamaly näme boljak näme kesekä-de. Bagyşla diýip dur da biri. Ymam Şafii rahmetullahi diýipdir-a. Gahar gelmeli ýerde gahar gelmese bir adam eşek şo diýipdir. Gahar gelmeli ýer bolýar. Zenanaň görseň namähremiň sesini öňüne zahyr bolaýýar. Zenanyň sesini man namähreme eşitdiräýýär. Şoňa meňzeş haýsy bir zatda kemçilik edäýýär. Gaharlamak bolýar, gaharlama bolýar. Emma bagyşla diýip gelen adam bagyşlamasaň, oşa şeýtan diýipdir şu. Bir saňa bagyşla diýip gelýär, da bagyşla diýip durdan mundan beter näme näme saňa. Bagyşla diýip duran bagyşlamasaň, şo şeýtan diýipdir diýip. Resulullah aleyhisselamdan biz görende däkim ki zenanyna şu kadar muhabbeti bar, şu kadar gawy görýär. Zenana muhabbetiň bolmaly, hä, dogry bir zat bar. Hatty gyrmyzy. Gyrmyzy hatyň näme şerigat? Zenanaň senden şuny bilsin, sen özüň şerigata gaýym dur, şerigat katdy gyrmyzy aga. Şundan göňüňe geçseň, Meň adamym bolmaýar. Gör däli olsun takkap bolanok muny. Şerigata gaýym durmaly ýöne. Zenanlaň göwnüni görjek bolup, şerigat depelemeli diýen gürrüň ýok ýöne. Şondan diýýär, As-sidgu ýunji diýdim diýýär. Dogrulyk nejat berýär. Pygamber Hudaý metjide bardy diýýär. Öňse iki rekat tahiýetül mesjid okydy diýýär. Tahiýetül mesjid okydy diýýär. Osam Soram demişin, umman şey namaz okyp ýerine öwrüler diýip, soň şonda geldi metjide tahiýetül mesjid okyp diýýär. Bila nisbet munafyklar zatlar gelip ýa Resulullah, ýa Resulullah diýip diýýär. Ýalandan uzurlar getirip diýip, ýa şu hallaryny diýýär. Wallahi ony diýerler ha. Ýa Resulullah, wallahi elime gitjekdim. Falan boldum. Ýalandan ha. Ýa soň şolar öz halyna bolýa, bolýa, bolýa diýip ýol saldy diýýär. Osam diýýär, Men o barma boldum diýýär atam. Gyn ýagdaý. Hawa, bardym diýýär atam. Salam berdim diýýär. Esselamu aleýkum ýa Resulullah diýip. Salam berdim diýýär. Ondan soň salam berende birini söýmese, küllen dolanarmyşdyk beýdek. Ýöne bir salam berýär şeýle, o şeýtmermişdik da, küllen dolanarmyşdyk diýip beýdek. O meni ýüze urdy diýe küllen. Ýüze urdy diýe. Onu ýa Resulullah dedim diýe. Menden ýüze urýaň diýdi diýe. Haliki Allah bilen kasam, men ne munafyk, Ne meň imanymda şek bar diýdim diýýär. Pygamber Hudaý saňa aýtdy diýýär, bärik gel diýdi diýýär. Men ýakyrak baryp oturdym diýýär. Näme üçin galdyň diýdi diýýär. Men ikiden düýäň ýokmy diýipdir. Ony ýa Resulallah diýdim diýýär. Eger men dünýäň adamlaryň ýanynda bolsam diý, Allah Taala maňa keplemekligi berdi diýdim diýýär. Men dünýäň adamlaryň ýanynda bolsam diýdi diýýär. Hulasa diý, dilewarlygym bilen diýdi diýýär. Bir kepler aýdardym, razy ederdim seni diýdi diýýär. Ýöne men şuny bilýän diýdim diýýär ki, eger men şu gün aldasam, sen-ä menden razy bolarsyň, emma Allah Tagala menden narza bolar diýdim diýýär. Emma men saňa dost dogrujagyny aýtjak diýdim diýýär. Sen narza bolsaň-da, men dost dogrujagyny aýtjak, umyt bar Allah Tagala seni menden nä razy etsin diýen gürrüň aýtdy diýýär. Onuň üçin men dost dogrujagyny aýtdym. Wallahi diýdim, hiç ozrym ýokdy. O gadar ki malym bardy, pulum bardy. Şu zamanda hiç wagtda men şu gadar baý däldim. Ýa Resulallah diýdim diýýär, şeýle şeýleräk bolup galdym. Pygamberimiz aýtdy diýýär, şu dogrusyny aýtçy diýdi diýýär. Tur, git diýipdir, Allah seň hakyňda fesel etsin diýipdir. O näme diýip, çün Allah Taala Pygamberimiz Jeňgi Tebukdan bäri gelip gelmäkä yz ýanyna şu üç neferiň hakynda aýaty Kuran indiripdir. Şu üç neferiň arasynda üç neferiň hakynda aýaty Kuran indirýär ki Allah tebarek we taala şolardan narzalygyny aýdypdyr. Şolardan nadanlygyny aýdypdyr diýýär. Onsoň şonda men turup gaýtdym diýýär. Onsoň dost, dost, ýar, daş töwerek dostlar hemmesi diýen, näme etdiň, näme etdiň, sen şu wagt eden işiň ýok. Ha, bagşy diýip aýdardyň-da, bir ozur getirerdiň-da, bir zat ederdiň-da. Pygamber sana istigfar ederdi. Men keplemedim diýýär. Menden başga şeýle bolan barmy? Ona şu iki nefer aýtdylar diýýär. Halal ibn Umeýýe, Merat ibn Rebiýa. Iki nefer-de şu forma boldy diýdi. Oňa-da şu form, sen git, gör Hudaý Taala seň hakynda näme fesl etýär diýip, Pygamber olar diýýär, ýola salypdyr diýýär. Pygamber Hudaý sallam şondan destur berdi diýýär. Hiç kim bilen kepleşmeli däl diýdi. Küllen kepleşmekden men etdi Pygamber sallam. Hiç kim şular bilen kepleşmeli. Üç nefer bilen hiç kim kepleşmek haky ýok diýdi. Näme üçin Pygamber sallam şeýtýär? Şon Allah Celle Celaluhu Bir Hudaýy tanyýar, pygamberimizi tanyýar. O pygamberimiz gawy görýär ki, şul adamlary Hudaý Taala maaf etsin. Ýöne Hudaý tarapdan maafy geljek bolsa bir günä edeňde, şu buna sykylmaly, buna danyň diliňe salmaly, buna bokurdaga gelmeli, ta ki Hudaý Taala afw etsin ýani. Hudaý Taala has hasdan düzgüni bar ýani. Onuň şolluk bilen hiç kim bilen kepleşenak diýär. Dünýä külli degergum, dünýä alyn dalan boldy diýär. Dünýä giňligi bilen bile daraldy diýär adam. Hemme adamlar bigana, dere diwar hemme bigana. Beter meni şu gaýga saldy diýýär-de, Hazreti Kâb diýýär. Men şu wagt ölsem, pygamber maňa jynaza okymar diýdim diýýär. We eger şo pygamber ölse, bu da dessur berip gitdi aleyhissalatu vesselam, bular kepleşme diýip, muny näme etmeli diýdim diýýär. Iki däne ol gaýgy. Eger şu wagt men ölsem, pygamber şeý diýipdi, maňa jynaza okymar diýdim diýýär. Eger pygamber Hudaý öläsa, Aleyhissalatu vesselam, bu da kim bilen kepleşme diýip aýtdy. Müň gün näme bolar diýip diýä. Bu sahabalar kim pygamberimiziň aýdan terk etjek ýaly, şu näce bolar diýip diýä, beter şuny gaýgy etdim diýýär. Oň şolluk bilen niýe 50 gün geçdi diýýär adam. 50 gün geçdi diýýär. Olam ol iki däne şerik jormadan halal bin Umeýýe Myrat Rebiýa bar. Olar-da şo baryp öýlerinde otyr diýýär. Men ýene bir gawyrak. Bazara gelýärdim, gelýärdim, gitýärdim. Musulmanlaryň arasynda namazlary diýe men neşe gelip, ol ikisi küle öýde oturarlarmyş diýen. Çykmapdyrlar külen öýden. Biri ýaşuly adamam. Men ýene bazara gelerdim, giderdim, gelerdim, käwagt Pygamberimiz aleyhisselam ýanynda diýe, gelip oturardym diýe. Esselamu aleyke ýa Resulallah salam bererdim diýe. Dodagyň gözlerdim diýe. Wa aleyküm esselam maňa diýýärmi ýa diýenakmy diýe. Emma diýibermiş Pygamber aleyhisselam. Namazdan soňram diýe Pygamber ýakyrak ýanyna baryp diýe nefil namaz okuyardym diýe. Gözümiň gyýagy bilen gözlärdim diýe. Pygamber meni gözleýärmi ýa gözlänakmy? Pygamber wagty gözlärdi diýe ki men gözläp duran diýe. Pygamber şoň gawy bolýar, gözüniň gyýagy bilen gözleýärmi bolmaly? Ýene diýe ýüzüni diýe menden öwürdi diýe. Şeýle bir ýagdaý gaty bize kyn geçdi diýe. Bir gün diýe Ebu Katade radiyallahu anhu bu diýe men dogan oglanym diýe. Seremum diýe. Gitdim diýe şoň diýe diwaryna mindim diýýärsin. Awal men bilen beter gawdy diýe. Aram beter jana-jan dostluk. Salam berdim, almady diýe. Ýene salam berdim, almady diýe. Ýene salam berdim, almady diýe. Men kasam içip aýtdym diýe. Allah bilen kasam, sen bilmeýäňmi ki Allah bilen pygamber gawy bolýarlym diýdi. Sen bilmeýäňmi, men Allah bilen pygamber gawy bolýan. Ol aýtdy diýe. Men jogap bermedi diýe. Ýene kasam içip soradym diýe. Ýene keplemedi. Ýene kasam içip soradym diýe. Sen bilmeýäňmi Allah bilen pygamber gawy bolýarlygymy? Om ahyr diýdi diýe. Allah bilen pygamber gawy bolýar diýdi. Ha, men biljekkä sen gawurýan gawurmaýanyň. Ony eşitdim diýe, ondan da beter diýe, öňküden beter narat boldum. Ha. On şolluk bilen de Medinede diýe bir gezip ýerdim diýe. Geptilerden, Nesrani Mesihilerden, Şamyň Mesihilerinden bir diýe Medine bugdaý satmana gelipdir diýe. Om şol arasynda Kâb nirde, Kâb nirde, Kâb nirde şol diýe men soraýar diýe. Olar diýe hala hala diýen ýaly işaret etýärler diýe. Ýaňky diýe gelip diýe maňa diýe bir name berdi diýe. Name kimiň tarapyndan mişdik? Şu kafir gabilaň Gassan diýen, gabile Gassan diýen kafir başlygynyň şoň tarapyndan name gelipdir. Içinde tüýjük bilen ýazypdyr şeýle şeýle. Biz eşitdik ki sen o ýaryň başlygyň saňa edet beren ýalak. Seni Allah zilletden haýdan daşatsyn. Sen gel biziň ýanymyza. Biz seni sylarys, hormat ederis, zady gaýgy etme, gel biziň ýurdumyza diýip diýip, küllen bir nama gelipdir diýip. Eý, şformy sen pikir et-dä, sen şu mantagada ýaşap ýaň, sen şeýle bir ýagdaýa düşüpdirsiň, Türkiýäň malahyň başlygynyň tarapyndan, Türkiýe kalhymdanyny bir has içinde musulmançylykda bar, haýsy bir kafir ýurduň başlygyndan saňa nama gelse, gel biziň tarapymyza diýse, bilýäňmi? Nagadar adam göçürse etjek. Onsoň men şonda diýe, o diýdim diýe, men şu gadar ýagdaýa barypdym, kafirler-de meň imamym tamam bolupdyr diýdim diýe. Öýe bardym diýe, okladym diýe, kyn diýe. Odaklap gördüm diýe, namany diýe. Ol okam musibat, inna lillahi we inna ileyhi rajiun diýdim. Olam şondan ýa men ýanyna gitdim diýe. Karary ýok ýaňky birde. Ýa Resulullah diýipdir, sen ýüze urduň, kafirler-de meň şu imamda şon tämäkim bolagly. Ha, şu form ýagdaý bolagly. Pygamber şeýle gürrüň berýär. Pygamber muňa emma jogap bermäpdir hiç zat diýen. Şeýle bir ýagdaýda diýýär. Otam bir gün diýýär. Resulullah aleyhisselamyň tarapyndan bir gasyt geldi diýýär. Şeýle şeýle, heleýinden de daş dur diýipdir. Pygamber aýtýar, heleýinden de daş dur. Onu soradym diýýär. Talak bermelimi diýipdir. Talak bermeli diýip berjek ha. Talak bermelimi? Ýok, talak bermeli. Fakat ýakynlaşma diýipdir. Bolýa diýip dursaň. Aýalyma diýdim diýe, git e, dogan gardaşyň ýanyna diýipdir. Ta Hudaý tarapyndan maňa dawali bolmasa, Allah tarapyndan feýsele bolmasa, bagşyşy bir zady gelmese, git özüňize gal diýdim diýe. Halal ibn Umeýýaň zenanasy Pygamberimiziň ýanyna geldi diýe, ýa Resulallah diýipdir. Halal abi garry adam diýipdir. Oglan uşak-da bar diýipdir. Iýer-içer zat ýok diýipdir. Horluk diýipdir. Muny men äpberip gitsem diýipdir, bula diýipdir, heläk bolup ýatyr. Pygamberimiz şeýlem hawa, onda diýipdir, ýanyňa ýakynlaşma diýipdir. Şerigat işine üçin ýanyňa gelmesin. Onda ýa Resulallah diýipdir, şondan bäri diýipdir, hiç zat hewasy ýok, fakat aglap otyr diýipdir. 40 ýyl geçirdi, şondan bäri hiç zat bir işi ýok, aglap otyr ýa Resulallah diýipdir. Onam şondan niýe, men dogan gardaşym aýtdy diýe, bar sen-de tagaza et, aýalyň öýde galasyn-da, iberip berme. El çek diýdim diýe. Men-ä jawan diýdim diýe. Ola ýaşulysyň ija, ijaza berdiler. Maňa näme diýjekleri belli däl diýdim diýe. Onam şondan niýe 50 günde geçdi diýe. 50 gün geçip, ertir nama diýe, öz Öýümiň depesinde okydym diýýär, gaty gam, narap bolup otyryn diýýär. Şonda Selg diýen bir dagyň depesinden bir ses geldi diýýär, Eý, Kâb, saňa buşluk bolsun, buşluk bolsun diýip diýýär. Buşluk bolsun diýip diýýär. Bildim diýýär, bir zat bolupdyr diýýär. Oňam şonda ne sejdä ýykyldym diýýär. Begenjime agladym diýýär. Bildim diýýär ki, muşkil zatlar kynçylyk aýrylypdyr. Ertir namazdan soňra Resulullah aleyhisselam diýýär, biziň diýýär küllen diýýär, mafiýetimizi elam etdi diýýär ki, şeýle, şeýle küýüni Allah taşlary maf etdi diýip diýýär. Allah tebaraka we taala wa ala salatil hullifu şoň hakynda mahsus aýat inderip, Allah taala maf olaryny şoň elam etdi diýip. O zaman aňyrdan bir atçy geldi diýýär, maňa buşluk berip diýýär. Gadym türkmenler buşluk bermek bar ahym. Aňyrdan şeýle-şeýle Hudaý seni bagyşlady, hakyňda aýat indi falan boldy diýip diýe, aňyrdan gelen şo diýe, egnimde bir diýe baharak köýnek bar diýe, başga diýe, edafa zadym ýok. Şony çykar akam diýe, buşluk et diýe, şoňa berdim diýe, we şondan diýe bardym diýe, başga bir egin-baş geýip diýe, amanat alyp diýe, Pygamber Aleyhisselam ýanyna bardym diýe. Pygamber şonda diýe, beter Pygamber hoş bolanda beter ýüzi-gözi öňküden beter owadanlanýarmyş diýe. Nurani Resulullah aleyhisselam ýanyna bardym diýe. Hemmesinden beter Abu Talha radiyallahu anhu maňa öwüp diýe, mübarek bolsun diýip diýe, men bilen neşe bolun diýe, salamlaşyp gujaklaşdy diýe. Şoň eden işi diýe, beter meň diýe, ýadymdan çykjak diýe. Pygamber ýanyna bardym diýe, Pygamber mübarek ýüzi gülüp du, beter awadan aýyň on dördi ýalak, ýa Resulullah, men tobamyň tekmilişi, ki bar ýok malym Allaň ýoluna harç diýdim diýe. Bar ýok malym ýa Resulullah berjek Hudaýyň ýoluna. Pygamber diýipdir oňa, beýtseň saňa daraň direň bolar diýipdir. Bir bölegini sakla, galany Allaň ýoluna berseň. Onda ýa Resuly Huda diýdim diýe, men Heýberiň sehmiýini saklajak, galan hemmesini men berjek. Meni sadagat, dogrulyk nejat berdi diýýär-de. We men äht etdim şuny indi melek hiç kim aglajak, aglajak diýip aýtdym. Ýa sahabalar ýani şu forum Terbiýet bolupdyrlar. Allah Taala menden narza bolamasyn. Ozam olar şo ýagdaýlary görüp bar hem gaty bir kyn ýagdaýlarda gezipdirler. Gaty gorkup gezipdirler bilýäňmi? Weli bütin pygamberiň ýanynda hemme jeňlerde ba, hemişe ba, inälekem bir jeňde diýen etmände her Hudaý Taalaň aýdan gürrüňi bar-a. Allah Taala näme diýýär? Wa in uttum udna diýýär Allah. Siz öwürseňiz biz öwürleris diýýär Hudaý Taala. Ýöne sen gerekli hakykat düşünipdirsiň, hak düşünipdirsiň, sünnetçi diýipdirsiň, bedgat bir diýipdirsiň, hakykat bir diýipdirsiň. Şu zatlary bilip-bilip indi eger yza öwrülasak, biz öwürsek kim öwürjek? Hudaý tarapdan mana Hudaý tarapdan bizden öwürjek ýeri. Onsoň şu da inşallah taala dua edeýliň we Allah taala bize istigamat bersin. Dogry ozar, egri azar diýipdir türkmen bilýäňmi? Eger bize dogrulyk bolsa, amalymyzda hemme ýerde kemçilik bar. Niýetiň dogry bolsa, Niýetiň Hudaýa görä bolmak bolsa, şerigata görä gitmek bolsa, doga kän edeliň, ýa Alla maňa istigamet ber we şu forum jeleselerden galmaly däl. Şize jelese gelmeli. Ne gadar oturyşygyň känelse, şo mukdar imanyň gawilanýar. Bir mysal bereýin, adam nahar iýersiň, onuň içinde tezek bolýar. Şu tezek emmandan çykjak bolsa, ýekeje ýol näme şoň? Depeden gawzat iýmeli. Ýogsam çykmaýar gardaş. Iki gün, üç gün, dört gün. Duş orta arada. Depeden gawzat gelmeli ta içerdäki hapalyk çyksyn. Ýüregiňdäki gawşaklyk, ýüregiňdäki weswesele, namaza kemçiligiň, etjek diýip dogry bilip, Dogryny edip bilmän ýerman zatlaň, zäfi imanyň şyna aýryljak bolsa näme gerek? Depeden gawzat gelmeli, kän eşitmeli, kän görmeli, kän keplemeli, kän pikir etmeli, ta şoň berekedine häki garaňkylyklar bar ýüregiň awa jaýlaşypdyr. Bilmän nagadar zat edipdiris. Şola bara-bara etekden barahym külli wujudyndan şu zatlaryň berekedine çykyp gidýär. Ýogsam hiç wagtda barahym kamyl bolup bolmaýar ýani. Hiç wagt kamyllyga garşy ugramaýarsyň. Fezaý mejazyň gürrüňi bu närsä zehniň dogrulaýar-da, fikriň dogrulaýar. Kän zatlar dogry, emma amal bu bilen şu wagt nagadar dosagly bar-da. Hafyz ötden şu gürrüň gulak asýar diýýär. Namaz okyp bilemok diýýär. Namaz okyp bilemok diýýär. Näme diýip, şon şi nişest gelmeseň barahym. Oturyşmasaň dyzba-dyz Sahaba näme sahaba bolupdyrlar? Çünki pygamber oturyşypdyrlar şolar. Adamlar oturyşmaklykda adamlara täsir gelýär. Olar inşallah şu taýdan inşallah dua edeliň we şu forum jeleselerden galmaýlyň. Şoň bereketine hem dünýämiz abat bolar, hem ahyretimiz abat bolar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.